بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى بون خالزق ديرتمل شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله أصول الستة التفلين رسالة دوامي بونكي ألزا مضم ناما إكنز أثلي برنز أثلنا علق ولم ناما توحيدة شاغر بشكتن غايتر مخلق أثل كان وأولياء بيرلر نايل درجة يثدى ولرن يتن درجتي ولر قلق درجة قلق قتلغ ننشقرنا كان ولر ناما الله حقنا برهيج حققو ناما برنا كان إكنز أثلم ناما الأصل الثاني متن قياث أمر الله بالاجتماع في الدين والنهي عن التفرق، فبين الله هذا بيانا شافيا تفهمه العامة ديال. إكنز أثل ناما نورد شكوى مثل ما النار نايل والمولي دين مثلثنا، اعتقاد مثلثنا، إيمان مثلثنا ناما الله بيرونا تابين والمولي أمر الله بيرو وارك ناما بابتنا ديننا اجتماع والمقلغة، ديننا ناما أغذ جم والمقلغة، ديننا أغذ بر والمقلغة. الله مثلثنا مسلمان لن عرثنا هيش ناما اختلاف بالملال. پیغمبر ويمق مثلثنا مسلمان لن عرثنا هيش اختلاف بالملال. قرآن حديث بدن حكم ششمامل دستور مذ قانون مذ بالمقلغنا مسلمان لن عرثنا هيش ناما اختلاف أغذ بالملال كان. أما قينا ثغم عاج حقيقة شوات ناما مسلمان لن عرثنا إنقولي ناما اختلاف ناما دا الله أوادت ملمي يادا الله يعلق ينا أولياء لرد ناما الله أوادت شمدر ينا أولياء لرد أوادت إتملي شنو اختلاف التلر وإدل شون عالم الله ورسوله حكمنا الملمي يادا يثما قانون نرى الملي مسلمان لن عرضنا اختلاف نشو مسلمان لن اتيان نادا ناما الله بيرونم تيرثنا أما الله بيرون ناما كان مسلمان لن دين أغذبر والملكان إيمان مثلثنا، إسلام مثلثنا، حكم مثلثنا، سنة دين مثلثنا، إيش مسلمان لن عرثنا أغذر بالملكان وحتى أغذر القتنم رس الله تعالى قايترنا كان أولم ناما إيريمتن والنهي عن التفرق ونام الله تعالى بدي أنغر درجة قايتر بطر ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم بد قايتر بطر نامدا التفرق داغن قطن bölünüş möklükten, toparlanış möklükten. Tayyip. İnna Allah Teala bu buyurandan, bu gaytarandan bir de beyan ediptir mi? Beyan ediptir. Febeyanallahu hâzâ. Öyle nail beyan ediptir. Beyan etmek ediptir. Beyanen şafiyen şeyler beyan etti diye. Bu şeyler beyan etti diye tefhamuhul âm diye. Tefhamuhul avam. Hatta am adamlar, ilimsiz, savvatsız adamlarım düşüneyin neyse nâme düşünecek derecede Allah Teala beyan ediptir. Din meselesinde, iman meselesinde, tevhid meselesinde hiçbir Müslümanın arasında nâme ağdalık bolmallalaken bu meseleler ağdalığı hiç kabul etyen mesele değilken ve üstüne de nâme ağda birliğe buyurandan sonra ağdalık bolmaklıktan qaytarıptır ve beyan ediptir. Ve bu ikzada nâme düşünmekli için diploma almaklık ya bir medreseden çıkmaklık yok manalaken hatta nâme haqqa boyun olup düşüneyin neyse ilimsiz, bilimsiz, diplomsuz adamım nâme düşünüp bilecek derecede Allah beyan ediptir. Bu nâme metni, inni nâme şerha gaydik ya Şeyh Salih el-Fawzan hafizahullah nâme diye. Hâzal aslu mevcudun fil Kur'an. Yani Şeyh el-İslam Muhammed ibn Abdülvehhab kitaplarına kâbir asılları bize nâme asılli pödürlüyor. Ne Şeyh nâme için şu Şeyh el-İslam Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah şu ikinci asıllık getirenlerdi. Kur'an'da vadiydi, sebebiyle dinin düşmanları töhmet attılar. Muhammed ibn Abdülvehhab özünden taptı bu zatlar dediler. Kur'an hadiste bu zatlar yok dediler. Şu an Şeyh Fawzan hafizahullah nâme olan nâme şüphelerini reddedip ve nâme onları qaytarık edip yok bu alim nâme özünden diyenler yok. Bu alimin her bir asıl düyüp birinci bilmeli meselel diyen zatlarının hemmeti nâme Kur'an-ı Kerim'den gelen. Kur'an-ı Kerim'den aran. Kur'an-ı Kerim'in Ali-İmran suresinin 3. ayetinde Allah Teala nâme diye وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Bariğin nâme gayim yapışın Allah'ın yüpünden. Yani Allah'ın yüpünâme dininden. Yani İslam'da bölünüşmeyin diye. Cemiyen bariğin
Bariňyz diýende kim ýerýär? Ilmlam ýerýär, ilmsyzam ýerýär. Bayam ýerýär, garybam ýerýär. Prezidentam ýerýär, zampredam ýerýär, häkimem ýerýär, komisiýadam ýerýär. Kim özüne musulman diýen bolsa, şolaň hemmesine buyruk Allah taala näme diýär? Allah'ın dininden bariňyz jem bolup ýapyşyň diýär, "Wa la tafarraqu" wa agzala bolmaň, bölünmäň. Mezhep, topor, akym, tarikat bolmaň diýen näme üçin? Biziň dinimiziň tebigaty bir, dogry dämi? Allah'ymyz bir. Kur'an bir, dogry dämi? Biziň Allah'ymyz bir. Şoň üçin Allah'ın dinem näme? Bir bolmaklygy, agzybir bolmaklygy talap etýär. Emma biziň näme? Müşriklerin hyýalak näme? Daganyk hudaýlara uýunan bolsak, onda biziň näme? Şeriatymyz hem daganyk bolardy. Biri Lata ibadet eden bolsa, biri Uzza ibadet eden bolsa, ýa-ni her butun öz näme ýasan hökmi bar, qada kanuny bar. Allah'ın daganyk boldugy üçin ýa-ni sen hökmüň, aqidaň, diniň daganyk bolýar. Emma biziň alhamdulillah biz daganyk hudaýlyklar görmedigem we Allah taala ödümidi we perzentlemeden näme şirke ertmesin, tawhidde saklasın. Ne biziň Allah'ymyz bir bolşýarlyk şu Allah taalaň bize tutmaklygy näme parda edip iýindiren dinem diňe bir bolmaklygy talap etýär. O din içinde uýanlaryň näme bölünmekligini kabul etmeýär. Şonuň Allah taala näme diýdi? "Wa'tasimu bihablillahi jemi'a." Bariňyz näme jemi'an baragızdan, gatlaňyza garamasyzdan İslama ödüňizi ýönkoýaňyzmy? Allah'ın dinine näme gaýym bolun. Ýapyşyň diýdi, "Wa la tafarraqu" we bölünmäň diýdi. Soň ýene ýygyň dowam edip näme 105-nji aýetinde näme diýdi? Elhamdülillah, "Wa la takunu kellezina farraqu wa ihtalafu." We siz ödüňizden ötenlerden görelläň. Bizden öňkü ötenlerim kimdi? İsa'ň kowmy, Musa'ň kowmy. Olaň uýan Allah'sam, biziň uýan Allah'ymyzdy. Manisi, olaň üstüne iýindirilen dinem bölünmekli kabul edenek. Ýöne olar näme etdi? Bölünnüler. Şeýdibem agzala boldular. Tefarraqu, bölünnüler we ihtalafu. Şeýdibem agzala boldular. Ýöne siz geçenkilen ýalňyşyna barmaň diýdi. Şeýdibem "Wa la takunu" siz bolmaň kellezine tefarraqu, sizden öňkü bölünüp we ihtalafu agzala boluşlar ýalak diýär. Şoň şüp näme bizden öňkü ummatlaram näme öz wagtynda peýgamberleriň zamanasynda dinlerinin bölünmedik zamanasynda näme İncilem, Tewratam, Zeburam näme çağırıpdy? Dinne agzybyrlyga çağırıpdy. Dinne agzala bolmaklykdan gaýtarypdy. Ýöne olar Allah'ın pendine, öwdüne, buyruguna boyun bolupdylarmy? Bolmadylar. Şoň üçin sizem olar ýalak bolmaň diýär. Olar bölünnüler, bölünşüň netijesi näme? Agzalalyk. Hökmani suratda. İsleme bölünnüňmi sen agzala bolaýmaly. Emma men agzala bolmasyzdan bölünjek diýen ol muhal, ol eýem bolmajak zady sen näme gözüňe getirýän. Bölünnüň hökman agzalyk bolmaly. Edil şoňalagam. Agzyň bir boldumy, ha? Hökmani surat eýem sen jem bolýan. Şunu agzyň bir boldum eýem sen jem bolýan. Soň ýene Allah Taala An'am surasının 159-njy aýetinde näme diýär? "İnnellezine farraqu dinahum ve kanu şi'an lasta minhum fi şey'in innema amruhum ilallah." Şular ýarak senden öňkü dinlerini bölünler diýär. "Ve kanu şi'a", öňem şeýle bir bölünler diýär. Şi'a, topor, taypa boldular diýär. "Lasta minhum fi şey'in." Sen olaň edenini etme diýär. Şunu sen olaň edenini etmedi. "Innema amruhum ilallah." Olaň näme? Eden işi Allah dolan barardy. Eden işlerini ora Allah olaň cezasyny bererdi. Ýöne sen olaň edenini edäýme, sen o zatlardan daş bolýar. Ýöne senden öňküler bölünipdi diýär. Ha, innellezine farraqu dinahum. Ha, senden öňküler dinlerine bölünipdiler. Wa kanu şi'a, wa topor taypa bolupdylar. "Lasta minhum fi şey." Sen olaň hiçitinden dälli. Bölünme, agdyňyz bir bolsun diýär. Emma olar etdimi? Olaň cezasy ilallah, Allah berer diýär. Ýene Allah Taala Şura surasının 13-nji aýetinde näme diýär? "Şer'a lekum mined-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Isa wa Musa." إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه دين. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. شرع لكم يعني فرض لكم أي محمد يا پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم الله تعالى نام دي
size de din edip verdi diye. Farz etti size de dininize. Şer'a lekum mined-dini. Size uğradan dinine de. Sana veren İslam dinine de şularda farz etti diye. Şu sana farz edilen zat senden ön Nuh'a da farz edilipti diye. Senden ön İbrahim'e de, Musa da, İsa da farz edilipti diye. Göreyim yankı diyen gurrunmuz gelip çıktı. Önkü peygamberlerin dinine ama çağırıptı, dinine ağzıvirliğe çağırıptı ve dinine ağzala bolmasızlığa çağırıptı. Dinine ağzala bolmakluktan kaytarıptı. Sonuçta Allah Teala ne de şer'a lekum mined-din. Ey Muhammed ümmeti size de dininizde farz ettim. Öyle fikir edilemeyin diye. Bu hadirki aydılacak farz dine sizin dininizde de sizden ön şu farz edilen dadi. Nuh'a da vasiyet ediptik. Vellezî evhayna ileyke ve sana da şu inniren zadımız şu farz edecek zadımız hadir ayet ya. Şu sana da şu farz eden zadımız, sana da vahiy eden zadımız şu Nuh'a vahiy edilen zat. Şu İbrahim'e de buyurulan zat. Şu Musa da buyurulan zat. Şu İsa da buyurulan zat. Nemeken en aqimud-dine dininizi dikeldin diye. Şunu en aqimud-dine dininizi dikeldin diye. Ağzala bolan kavm gaim ol bilýärmi? Ebeden gaim ol bilmeýär. Bir zadın dikelmekliginin birinci esbabı näme? Ağzy bir bolmakluk, cem bolmakluk. Sonuçta näme diye en aqimud-din dininizi dikeldin diye. Yani ağzy bir bolun diye. İhtilaf etmeň, bölünmeň diye. Ve la teteferraku fihi ve o dininizde näme bölünmeň diye. Şununmu? Nämeken birinci buyruk İçtima en aqimud-din. Dininize gaim olun. Dininize dikeldin. Ağzınız bir bolsun, qaytarlan adam näme? Ve la teteferraku fihi. Dininizde näme bölünmeň, dağınmaň, mezhep, tayfa, tarikat bolmaň diye. Indi bu ayetlerin netijesinde biz näme hukm alýar? Aşaqdaq ağzal hukm alýar. Näme diýär Şeyh Salih? فَلَا يَجُوزُ لِلْمُسْلِمِينَ اَنْ يَتَفَرَّقُوا فِي دِينِهِمْ diye. Yani musulmanlara ursat berilmeyenler dinlerine näme bölünmekliği. Musulmanlara näme uyan İslam dinine näme ihtilaf etmeklik, agdal etmeklik bolana eken. Tayyip, näme vacib eken onda? Agdala bolmaklik, bölünmeklik haram eken. Onda biz bu haramdan sıpçak bolsak näme etmeli? Şu vacibe dolan eken. Bu vacib näme? Bel yecibu en yekunu ummeten vahideten alet tevhid. Yani näme her bir musulmana näme vacib bolýan eken bir ummat bolmaklyk. Doğru dämi? Yani şol ummatın vasfy var. Nähili ummatda bir bolmaly eken? Tevhide gelen ummatda. Şunumy? Şu ummat nähilek vasfda bolmaly, agdy bir boljak ummat tevhid vasfynda bolmaly eken. Allahny birleýän vasfda bolmaly eken. Emma biri şu tevhide gelmeklik üçin ihtilaf etdi, agdalyk etdi. Bul agdalyk ýadgarlanak. Gelli wagty näme bir topor var, ağzı bir Allah näme gezip diyorlar, yönü şirket ýalar. Inni men gelip bular davat edip başlasam, şu topor bölünýän ok. Bölünýär. Inni men ýadgarlayan bolýan? Ýok, buňa girenak. Bu topor hükman bölünmeli topor. Şunumy? Bu topor aslyndan ýitirmeli topor. Näme üçin? Bu topor aslında bölünüp näme etdi? Şirke düştü. Şunumy? Yani bu topor näme etmeli? Tevhide gelmeli. Şoňşup näme ulamalar näme diye bir zamanna yekece adam tevhidde bolsa-da ana şu cemaat sahili. Şunu mu adam şirkde gezip ýör. Bir adamam tevhid diye kim cemaat? Şol adam cemaat. Sen bul Allah'synda ikilik etmedi. Emma ol cemaat näme etdi? Eýem köp hudaýlyga geçdi. Eýem hemme kişi farz bolýar. Bir adamam bolsa şol adam tevhidmi? Allah'ny birleýärmi? Allah'ın birligine çağırýarmy? Eýem şu cemaat hemme kişi şuňa toplanmaly. Inni şu wagt näme? Şu wagt zamanamyzda İslam diýen, bir topor cemaatlar bar, dogry dämi? Haýsyna goşulmaly. Haýsy tevhid diýen bolsa, haýsy Kur'an hadis diýen bolsa, haýsy Kur'an hadise näme? Selef salihin sahabalar düşünşi ýalyk düşünmeli diýen bolsa, haýsy biziň näme hökm çeşmämiz Allah'ın we Rasulunyň näme hükmü diýen bolsa, ana şol cemaat näme hak, bundan galan cemaatdan näme batıl. Tayyip. Näme diýdi Allah Taala ýanky diýen sözüne delil edip getirdi. Enbiya surasının 92-nji aýetinde Allah Taala näme diýär? Inna hazihi ummatukum ummeten wahida. Näme diýär? Şübhesiz siziň şol ummatyňyz bir ummat diýär. Näme üçin?
Şu ummatın birligini näme bağlaq koydu? Ve ana rabbukum fa'budun. Ve menem sizin yeketek Rabbiniz diňe maňa ibadet edin dedi. Haçan ummat bir boljakan, haçanna ibadet etýän zadyny birlese. Düşündiňmi? Tayyip. İnne hâzihi ummatukum ummeten wahideten ve ana rabbukum fa'budun. Şübhesiz sizin şu ummatyňyz bir ummat, agdy bir ummat. Agdy birligiňiziň alamaty näme? Ana rabbukum, men sizin Rabbiňiz diýemde fa'budun. Siz maňa näme ibadet edin diýär. Haçanda bir ummatyň näme ibadet etýän zady, bir Allah bolsa, ana şol ummat agdy bir diýer. Emma ummat biz agdy bir diýem näme ibadet etýän zady köp bolsa, eýem ol Allahyň şu ayetdaky aýdan ummaty däl. Düşünipdimi? Son şüp näme diýär bu aýatyň tefsirine Şeyh Salih el-Fawzan hafizahullah. La yejuzu li ummeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam en teteferraka fi aqidetiha ve fi ibadetiha ve fi ahkami diniha. Şoň üçin Muhammed ummatyna näme halal bolmaýa diýär. Muhammed ummatyna dürüst bolmaýa, aqidesinde bölünmek. Yani imanynda, anancynda bölünmek. Ibadetinde bölünmek. Ve näme hüküm çeşmesinde bölünmek. Bir gelip diýmesin diye bu halal, bir gelip diýmesin bu haram diye. Delilsiz diye. Halal diýdin mi? Delil esasında diye. Haram diýdin mi? Delil esasında diye. Haçanna delil esasında bolsa, eýem hemme kişi delile gelmeli bolýar. Emma şu ummat näme aqidesinde de dağanyk. Ibadetinde de dağanyk, hüküm çeşmesinde dağanyk. Nirden bu ummata ondan näme at gelsin, abray gelsin. Nirden bu ummat näme elinden aldıran näme güýjüni täzeden gaýtaryp getirsin. Şoň üçin ummat öňkü awraýyna güýjüne näme beýik derejesine geljek bolsa, ýok many turda şu ummat nämedenna aqidesinde bir bolýar, şoň esbaplaryny tutmaly. Nämedenna ibadetlerine bir bolýarlar, şoň esbaplaryny tutmaly. We nämedenlerine hüküm çeşmeler bir bolýar. Allahyň we Rasulynyň hükmüne gaýdyp gelýärler, şoň esbaplaryny tutmaly. La şekke enel ihtilafe min tabiatil beşer. Yani beydi iltename ebeden hiç qasan näme agdalyk bolmallal diýen görnüň ýok. Adamyň tebigatynda käwat näme düşünşmezlik bolup bilýär. Adamyň tebigatynda käwat näme agdalyk bolup bilýär. Ýöne näme şol agdalylygyň çägi näme aqida meselesine, din meselesine, ibadet meselesine yetmeliler. Düşündiňmi? Käbir meselede ikimiz düşünşmän biler. Düşündiňmi? Käbir meselede ikimiz agdala bolubiler. Ýöne şol agdalalyk näme? Aqidede bolmalylar. Şol agdalalyk ibadetde bolmalylar. Şol agdalalyk halal haram meselesinde bolmalylar. Beýdi tek düşünmäň diýe, ýani düýbünden biz agdalalyk aýyrjak bolýar. Agdalalyk diýilýände hiç açan näme adam oglunyň arasyndan aýrylmaýar. Ýöne biz näme aýrylmaýar diýem el gowşurup oturmaly näme aqidanyň kabul edemizak. Biz erbes zady başardygymyza görä aýyrjak bolýar. Ayrı bilmesek näme etjek bolýar? Adalçak bolýar. Edil şoň alam. Elimizden geldigiçe bar gowlugy getirjek bolýar. Ýöne biz bilýär, bar gowlugy getirip bilmejegmidi. Ýöne getirip bilmeýärsiň el gowşurup oturmaýar. Başardygymyza başaran gowlugymyzy getirjek bolýar. Şoň näme şu usul fiqh kaidesi. Barsa aýrylmasa da adal dilýär diýär. Ve bar gowy getirilip bolmasa da bolonjasy getirilýär diýär. Başalarmada getirýär diýär. Şunu beýdiýsen ýani ihtilaf bolmaýa diýip düşünme diýär. Ýani ihtilaf bolýar. Ýöne Muhammed ummatynyň arasynda bolan ihtilaf agdalyk bolaýsa da şu bizi tawhidda, ibadetde, hükümde ihtilafa agdalylyga näme ertmeler. Emma näme adamyň tebigatynda näme agdalyk bolup bilýär, dawa jenjel bolup bilýär. Onam Allah Taala näme Hud suratynyň 108-9 ayetinde näme de ve la yazaluna muhtelifun. Yani muhtelifin ve la yazaluna muhtelifin. Yani umum adamlar arasında agdalyk näme aýrylmaz diye. İlla men rahime rabbik, illa men rahime rabbuk. Kimde Allah Taala bir ütköçük bir rahmeden bolsa, yani näme rahim şefaat eden bolsa diye. Ol adam näme aňruju ýagdaý bolsa näme agdalykdan daşlaşak bolar, agdalyk etmez. Yani umumi la yazalu ha ve la yazaluna muhtelifin. Yani umumi adam beşer näme ihtilaf etjek eken we kıyamet gopýan çağda adamyň agdalygy galjak geleken bu umumy adamiýetiň wasfy. Ama Muhammed ummatynyň wasfynda da näme ihtilaf bolup biljek birden bolaýsa da tawhid meselesinde, aqida meselesinde, ibadet meselesinde, hüküm meselesinde näme agdalyk bolmalylar.
Öyle birden bolayanna näme etmeli? Şu soraq näme özünü orta oqlayan. Näme Muhammed ümmetinde bolmaz diýmedik akidede ihtilaf. Yok, Muhammed ümmetinde de näme akidede ihtilaf boljak. Awadatda da ihtilaf boljak. Hökümde de ihtilaf boljak. Mene näme etmeli? Şu ihtilafı biz näme özümüz tapşyrmalymy? Ne kıyamete senin şu ihtilaflygyna şu agdalygyna gidermelimi? Näme etmeli? Şu soraq näme özüni ortaklya, şu sorağın jogabyna näme ulamalar jogap berýär. Bu ulamaların bu jogabyny nerden aldylar? Allah Teala'nın näme Kur'an-ı Kerim'inin Nisa suresinin 59. ayetinden aldylar. Ulamalar näme diýär? Lakinnel ihtilaf yuhsamu bir-rucu' ila el-kitabi ve's-sunnah. Yani ihtilaf nädir kesilýär diýär. İhtilaf kesilmeli bolýar. Kur'an-ı Kerim'e ve näme Peygamberin sünnetine dolanmaklyk bilen. Haçan ihtilaf aýyrlayan eken, haçan agdalyk aýyrlayan eken din meselesinde, haçan näme Allah we ahiret gününe iman etýänler Kur'ana, hadise näme dolanyp başarsalar. Haçan näme dawa eden adamlar din meselesinde Kur'an, hadise dolansalar, Kur'an, hadis näme etýär, dawany kesýän eken. فإذا اختلفت أنا وأنت فإنه يجب علينا أن نرجع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إن كثانك مسلمان عرفنا برديني مثلثة نعم أغلى القبولة بدن حقمضة نعم واجب بوليا نعم قرآن حديثة قيد نعم دولان مخلوق واجب بوليا سنة تال واجب يقماني ثورته كم ده كم اختلاف إدوام قرآن حديثة قيد بالمثل شو قناكار تا قيدتيان شو قنا بوينن قصنا Allah Teala Nisa suresinin 59. ayetinde näme diye? Fe in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ila Allahi ve Rasuli in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir diye. Fe in eğer de siz ey Muhammed ümmeti diye tenaza'tum agdaralyk etseniz, düşünüşmeseniz fi şey'in islennek bir zatta dessine diye ferudduhu dessine öz aranızda aylap, günlap, yıllap o düşünüşmezliğinizi yüreğinizde saklamaň diye. İhtilaf bolan wagtynda dessine näme onu Allah we Rasuluna gaýtaryň diye. Onu Allah we Rasuluna gaýtaryň diye. Ve icma ulamalar tefsir edenler näme diýdiler? Allah gaýtarmak, yani Allah'ın Kur'anyna gaýtarmak. Ve peygamberine gaýtarmak, ölenden soň sünnetine gaýtarmak. Düşündiňmi? Yani kim buna gaydı bilýär? Şonu aýtdy Allah Taala soňundan. Her bir özüne musulman dini meselede dawa eden Kur'an, hadise gaydı bilýärmi? Ýok. Kim gaydı bilýär? Kimde kim Allah we ahiret gününe iman etýän bolsa gaýtýar. Şunu. Emma kim dille men Allah we ahiret gününe iman etýän diýbem, dawa eden meselesinde gel Kur'ana, hadise gelelliýende ýok diýse men gaýtjak, men başga zadyň hökmüne göre çözjek diýse, eýem biz bu adama näme diýär? Sen Allah da ananaňak, sen ahiret günüde de näme ananaňak ekeniň diýär. Şoň üçin Allah Taala näme diýdi? En kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir diýdi. Vel yevmil ahir. Eger çyndanam siz näme iman etýän bolsaňyz Allah we öleňiz soňam näme direldilip Allah'ın öňüne näme ertiljeňine iman etýän bolsaňyz ýokmany suratda näme düşünşmedik meseleňizde, dawaly meseleňizde Kur'an, hadise gaýdyň diye. Emma ma yuqal kullun yabqa ala mezhebi. Emma näme köpçülüğün arasynda şu täzeden we öňden aýdylyp gelýän gurrunma näme diye? Ay her kim öz mezhebine galanda bolanokmy? Şunu bulama diýdi delil bilen, bulama diýdi delil bilen. Şoň şoň her kim öz mezhebine ve kullun yabqa ala aqidatihi ve her bir adam öz näme aqidasynda ananjyna galanda bolanokmy? Adamlar näme ahrara, adamlar näme erkine, adamlar gullala, her adam istan näme oy pikirini, ara diýdige raýyny, her bir adam bir raý kabul etse, her bir adam aqida kabul etse, her bir adam mezhep kabul edip şu aqidada mezhebine galanda bolmaýarmy diye. Şunumy? Ýok, bolmaýar. Şunumy? Näme üçin bolmaýar diýär? Alimler diýen şunmy? Allah diýen şun. Allah'ın öňünde näme diýdi? İhtilaf etdiňizmi, ihtilafda size galmak bolanok diýdi. Farudduhu gonu dessine. Şu lahza, şu momentinne näme etmeli? Gonu gaýtarmaly. Emma näme täzeden beri näme özüne musulman diýip näme özüne musulman diýen ilmaniler var. İlmani kim? La diniler, dinsizler var. Biz musulman diýe özüm dinsiz. Men musulman diýe özüm men ateist diýe. Sen kim musulman?
Soňra näme diýen men ateist diýe. Şular näme talap etýärler şu döwürde, şu wagtda döwürlerde näme diýerler? Bi hurriyetil aqida. Adamlar näme iman etmeli zatlaryna erkin diýerler. Sen gelip belli bir adama sen hökman musulman bolmaly diýmene hakyň ýok diýe. Şol adam istese ýevrey bolubiler diýe. Şol adam istese Hristiyan bolubiler, şol adam istese musulman, şol adam istese Budi bolubiler diye, butparast bolubiler diye. Sen bir adama gelip näme belli bir akidany hödürlemene hakyň ýok diye. Adamlar näme inni kosmos asyrynda ýaşaýar diye. Düşündiňmi? Inni adamlar näme gamburger aslynda ýaşaýar diye. Adamlar özsü inni. Düşündiňmi? Ne sen gelip näme öňkü döwürdekiler ýalyk jihad edip näme belli bir akidany, belli bir dini näme adamlar uydurup bilmeýän diye. Inne adamlar dolu öz erklerini, erkinliklerini eline aldylar diye. Şoň üçin istan inanjyny kabul edip bilýär diye. Şu adam, şu söze diýen adam kafir olanlar. Düşündiňmi? Şu kim bolsa şo bolsun. Düşündiňmi? Şol adam kafir. Düşündiňmi? Dinne erk ýok. Düşündiňmi? Allah Teala peygamber näme dedi? Ya eyyuhel rasul, ya eyyuhen nebi dedi. Näme jahidil kuffara vel munafiqin. Kafirlan, munafıklan karşısına näme jihad et dedi. Waghluz aleyhim öden bekdara dedi. Düşündiňmi? Oňa alaqat ýok. Näme dinne erkinlik ýok. Adamyň näme inanjak, inanmajak zadyny erki ýok. Hukmani suratda adamlar özlerine näçe bir erkinlikde de şol adamlar kul. Allah'ın kulu. Düşündün mü? Senden erkin, ondan erkin, bundan erkin, yani Allah'ın yanında kul. Düşündün mü? Sonuçta şu vaatki Müslüman yurtlarına näme alıp barlayan siyaset näme bizim yurdumuzda näme diýerler? Üç din näme muhtawar din diýerler. Şul akidan kabul eden yurdum kafir yurt. Düşündün mü? Müslüman yurtda, Müslüman diýen prezidentde, Müslüman halkda näme İslam dininden başka dine ıgtibar yok. Düşündün mü? İslam dininden başka din ona uyyanlaram din niseler o batıl, o dinler. Yani Allah Teala näme diýär? İnned dine indallahil İslam diye. Allah'ın yanına yekete kabul edilýän din İslam dini. Ve yine bir ayette näme diýär? Ve men yebtegi gayra'l İslami dinen felen ya hiç kaçan yuqbala minhu. Kim İslam'dan gayri dini din tutsa diye felen hiç kaçan onun dini kabul edilmez dünyada. Ve fil ahireti minel khasirin. Ve ahirette de näme utulanlardan bolar diye. Emma näme şu atqy näme ateist musulman sumoklar, komünist musulman sumoklar näme diýerler? Bollu diye. O döwürden oba geçdi diye. Inne adamlar erkin diye. Hürriyetil kelime. Şunu demokrasiýa diye. Adam diýjek zadyna da erkin diye. Şunmy? Sen inne Cebrail periştany sylaýan diýip, men inne Cebrail'in üstünden gülü bilemekmi diye. Sen inne Muhammed peygambere iman etdim, men onu söýýän diýip, diýenin üçin. Men inne Muhammed peygamberin üstünden karikatura çykaryp bilemekmi diye. Siz musulmanlar ýa-da galyk diye. Siz demokrasiýaň nämeden bilenrak diye. Şeýdi we näme? Olun nazaryna demokrasiýa näme? İstese Allah'ın üstünden gülmekmiş. İstese peygamberin üstünden gülmekmiş. İstese näme? Perişteň üstünden gülmekmiş. Ya o demokrasiýadan. Ol näme? Arasda näme? Ol arasda kufur. Düşündiňmi? Ol arasda kafirlik. Kafirin näme? İn necisi kim özüne musulman diýen şu mezheplere çağıryan bolsa şu murtet. Düşündiňmi? Şol adam murtet. Ölse jinaza dokumak bolanok. Çanakdaş bolmagan bolanok. Heleyem hakyky musulman bolsa talap ýaşaşmak bolanok. Düşündiňmi? Musulman hökümetler bar bolsa da näme? Allah'ın we Rasulunyň näme hökmüni şol adama iýindirmek wajib. Düşündiňmi? Öldürmeli ol adamlaryň näme ýeriň ýüzünde bir sekundam ýaşamany näme haqqy ýok. Hada huwal batil allazi nahallahu anhu diye. Näme bul batyllardan Allah Taala bizi gaýtardy. Düşündiňmi? Şu musulman ýan adamlar şu zatlardan ihtilaf etýärler. Demokrasiýa diye adamyň erki we islam badyny diýiler, islanyň anjyny kabul edipler diye. Ýok, bu zat ýok.
Şonşun Allah Teala Ali İmran'ın 103. ayetinde näme dedi? Wa'tasimu bihablillahi cemi'a. Bariňiz Allah'ın dininden diňe şondan yapışın dedi. Ve la teferraku ve onna bölünme. Ona başka pikirler, başka nazarlar, başka ra'ylar, zatlar goşşok bolmaň dedi. Tayyib. Inne bize näme wajib bolýar? Feyecibu en neçtemi'a fi arzi ihtilafina ala kitabillahi hatta fi mesailil fiqhi İza ihtelafna fi şey'in na'riduhu alal adilla diye. Şoň üçin biziň jemgyýetimizde, biziň mujtamagymyzda wajib bolýan zat näme? Isternek bir zatda ihtilaf etdikmi, isternek bir zatda näme? Düşünşmedikmi, goni arz etmeli şu hilafymyzy. Hödürlemeli, gaýtaryp getirmeli şonu. Düşünşmedik zadymy, näme hödür etmeli? Näme hödürlemeli şu düşünmedik zadymy, düşünşmedik zadymy. Näme gaýtaryp getirmeli? Ala kitabillah. Allah'ın kitabına. Akide mesele bolsun, tawhid mesele bolsun, hatta fıkh mesele de bolsun. Düşündüňmi? Şafiiler bilen Hanefiler arasında mysal üçin dawa boldy. Elham rukunmi rukunnal. Näme etmeli? Fıkh mesele bolsa da Kur'an hadise gelmeli. Düşündüňmi? Näme meselemiz bolaýsyn, dini mesele bolsun, dünýäwi mesele bolsun, hatta dinni ýalaklatdan, dağ ýalaklatda çenni näme garasynda musulmanlaryň içinde ihtilaf boldymy? Hukmani suratda. Destine ay gün salym yıl salman gönü näme etmeli? Kur'an hadise gelmeli. Soňam femen şehide lehi delilu sirna ma'hu. Soň näme etmeli? Kur'an hadise gaýdyk gelemizden soň yine her kim öz mezhebine galmaly. Ýok. Kur'an hadise gaýtarlandan soň kime näme delil şayat bolsa hakdygyna, näme sirna ma'ahu. Kimde delil bolsa, yani sirna ma'ahu diýdigi kunna ma'ahu. Düşündiňmi? Haýsy sözüň näme? Haýsy söz delil gollasa, ana delil gollan bilen bolýar. Hatta mezhebimiziň tersine bolsa da. Men Hanefi mezhebi diýdim, ýöne Şafii mezhebiniň delili menkiden güýçli bolmaly. Men Hanefi bolsam näme etmeli? Şafii mezhebine gaýdyk gelmeli şu meselede. Düşündiňmi? Şafii bolsam şu meselede Ebu Hanife rahimahullah näme delili güýçli boldymy? Men şu meselede näme Ebu Hanife rahimahullah sözüni almaly bolýar. Biz näme hemme alymyň sözüni alýas, ýöne şert şu alymyň sözüni aljak bolsak näme? Şu alymyň sözüniň delili beýleki alymdan gydan näme bolmaly? Güýçli bolmaly. Wa man akhta'a ad-dalilu fa innana la nakhudu bil khata'i. Kimi delil ýalňyşdyrdymy? Eýen biz näme? Ol ýalňyş almaýar. Kur'an hadise gaýtardy, Kur'an hadise senkä dogry diýdi, bunqa da ýalňyş diýdi. Kur'an hadisiň dogry diýenini alýar, Kur'an hadisiň ýalňyş diýenini almaýar. Şunukdamy? Inni ştada mesele goýdulýar. Näme üçin dawaly meselemizde biz Kur'an hadise gaýtmaly? Sizin Allah Taala biziň agdala bolmaklygymyzy islemedi, düşündiňmi? Şoň şeýen bize çäre goýdy. Allah'ın dininde hemmede çäre bar, olanlar. Düşündiňmi? Allah'ın dininde çäresiz zat ýok. Şoň Allah Taala näme diýdi? Fa in tanaza'tum fi şey'in farudduhu ila Allahi we Rasul. Ha? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil ahir. Ya başga ayetde wala. Näme diýär? Zalika hayrun ve ahsanu ta'wila. Şu başyna aýdyn şu aýetiniň başy gelen aklyma. Ati'u Allaha ve ati'ur Rasul ve ulul emri minkum. Yok. El muhim. Tayyip, näme üçin Kur'an hadise gaýtmaly? Ne biziň dinimiziň gözellikleri oglanlar, ýatlak goýmaly şu zatlar. Emma ýasama kanunlarda dawa jenjel durýar. Dogry dämi? Ve şu dawa jenjelem näme? Şolaň hökümi dursa kıyamada şerni şu göterilenok. Biziň olaň dinine näme? Olaň ýasayan kanunlaryny dawalaşan adamyny täzeden ýene agzy birlige getirýän çäre ýok. Emma biziň dinimizde çäre bar. Allah Taala näme? Halk eden, yaradan adamların tebigatını näme? Yaratmagyny öň bilýärdi. Bu adamlar dawa etjek. Bu adamlar ýalňyşjak. Ýalňyşanlarynda nädip bular ýene agzy birlige getirmeli. Şoň üçin Allah Taala bize näme goýdy? Terede goýdy. Kur'an, hadis, dawaly meselen teredi we beýleki meseleler näme? Teredi. Şoň şu näme diýär? Inna Allah jalla ve ala lem yetrukna nakhtalif
ونتفرق بدون أن يضع لنا ميزانا يبين الصحيح من الخطأ بل وضع لنا القرآن والسنة دي الله تعالى نام bizi terezisiz näme ýöne dawalaşyp ýöne ihtilaf bolup bölünüp gider ýaly edip goýmady. Bize terezi goýdy. Şunuňmy? Ýene birden agdala bolaýan ýerimizde agdawirlige geler ýaly. Ýöne şu agdala bolan ýerimizde ýöne agdawirligi nädip tapmaly? Näil terede bilen ölçemeli? Bize terede goýdy. O terede näme? Kur'an, hadis. Şunuňmy? Şonşy musulman alhamdulillah terezi var. Musulman hiç asan hak bilen batıl näme garşdyrmaýa. Zaten bizde näme hakam ölçörüp çekip bolýan terezi var, batylam ölçörüp çekip bolýan terezi var. Ve Allah ve ahiret gününe iman etýän musulman hiç asan agdala gezmeýä. Sebäpden bizde agdalalygy çözýän terezi var, olam näme Kur'an-ı Kerim we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin näme sünnetleri. Şoňşum Allah Taala näme diýdi? Destine oglanlar. Hilaf bolmy? Aramyzda bir düşünşmezlik bolmy? Sağa dem götürmeler şonu. Hepde de götürmeler, günem götürmeler. Gon näme etmeli? Ferudduhu ilallah. Fa näme ştaýda? Ta'qib ve tertib. Yani destine manin veri. Destine näme? Allah gaýtaryn diýär. İcma ulamalarym tefsirinde näme diýdiler? Allah gaýtarmak, yani Allah'ın kitabyna gaýtarmak. Yani el-Qur'an. Ve Rasul, ni peygamber yok bizim aramızda. Ni peygambere gaýtarmak näme? Yani es-sünne. Peygamberimizin näme sünnetine gaýtarmaly. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Malik rahimehullah Muatta diýen kitabyna çykaran hadisinde näme diýdi? Inni tarikun fikum. Men sizin işinizde zat goýup gitýänler diýdi. Inni men goýup gitýänler fikum sizin araňyzda. Zat goýup gitýänler diýdi. Ma in tamassaktum bihi. Ana şo men goýup gitjek zadymdan siz ýapyşan halyňyzda hiç gaçan näme agdala bolmarsyňyz diýdi. Siz şo men goýup giden zadymdan ýapyşdyňyzmy siz agdala bolmaýaňyz. Hasan ummat agdala boljakken şo peýgamberin goýup giden zadyny taşlasa. Inna biz bilmeli bolýan ekeni. O Allah'ın Rasulunun bizim aramyzda goýup giden zady näme? Ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Men sizin araňyzda bir zat goýup gitjekdim. Siz şondan gaýym ýapyşan halyňyzda menden soňam siz hiç adaşmarsyňyz diýdi. Yani bizim adaşmasızlygymyzyň şerti näme eken? Şo Rasulullah'ın goýup giden zadyndan gaýym ýapyşyp durmaklygymyz eken. We bizim birinji adaşmaklygymyza sebäp boljak zat näme eken? Şo Rasulullah'ın bizim aramyzda goýup giden zadyny taşlamaklygymyz eken. Näme eken o Rasulullah'ın goýup giden zady? Kitaballahi we sünneti diýär. Ada bizim aramyzda goýup giden zady näme eken? Allah'ın Rasulunyň. Allah'ın Kur'any bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti eken. Inne şu wagt aramyzdan götürlüm şu zatlar. Götürli şoň şüwem näme? Muhammed ümmeti dağanyk. Göýe itler näme bir ýalagyň daşyna gyrlyşyp işler ýalyk. Kafir ummati şu wagt näme? Muhammed ümmetini üýüşüp ara alyp iýýärler. Şunuňmy? Bu biziň sözümizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözü. Peygamberimiz näme diýen? Bir zaman geler diýen. Näme itler ýalagyň daşyna üýüşüp gyrlyşyp işler ýalyk. Sizin daşyňyzda ummatlar üýüşüp sizi iýerler diýär. Şunuňmy? Şonda sahabalar gen alyp emin qillatin ya nahnu yawma idin ya Rasulullah diýär. Sahabalar näme diýär? Ya Rasulullah, şowun biz azalyp şo derece ýetemiň şeýtýärlermi diýenne Peygamberimiz ýok diýär. Siz ogun niýe tersini kän niýe. Şunuňmy? Siz bir kän niýe, ýene sizin köplüğüňiziň misaly näme diýär? Deňiziň köpürjügi ýalyk diýär. Şunuň köpürjük zatmy? Köpürjük hiçde tonk etýän gitýär. Şunuňmy? Ýöne siz diýär o döwür känem bolsaňyz diýär. Näme? Kägusa es-seyl. Sil gelende bir köpürjükleýänler ana şoň alyk diýär. Indi şu wagt musulmanlar bir gyra etýär, kafirler bir gyra etýär. İslam dinine uýýanlar kafirlerden kän. Şonno da näme? Şu köplüğümizde de kafirler bize iýýär. Şunuňmy? Biri bir toparmyz guletýär, biri bir toparmyz gyýzamyz ulanyýar, biri bir toparmyz näme? Ýurdumyzy koloniýetýär, biri bir toparmyz nevdimiz alýar, biri gadymyz alýar.
Näme üçin biz azmy ýok kän? Näme üçin biz känam bolsak hiçsat. Dedim şu Rasulullah bize goýup giden zady näme etdik biz taşladyk. Inni çärene meken ýene öňkü musulmanyň näme güýjüne gaýdyp gelmekligine ýene Kur'an hadise gaýdyp gelmeklik eken. Kur'an hadisten başga oglanlar çäre ýok. Düşündiňmi? Kur'an hadisten başga çäre ýok. Ýene Kur'ana hadise näde gaýtmaly? Sahabalan gaýtmaly. Kur'an hadise näme 20-nji asyrda ýa 19-njy asyrda Amerika ýa Fransa ýa Britaniýa gidip ateistlaň eline sapa galyp gelen musulmanlaryň düşünşelik düşünmeliler. Düşündiňmi? Ateistlaň näme ýetişdiren şägirtleriniň elinden ilm almalylar. Kur'an hadise şo zynjyry üzülmän elýän sahabalaň näme düşünjesine görä, sahabalaň ilmine görä düşünmeli. Tayyib. Fekaanna yana dowam etýär şerhimde. Fekaanna ar-Rasul sallallahu aleyhi ve sellem mevcudun beynena bi wujudis sünneti mudawwanatan ve musahhahatan ve muwaddahatan. وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى على هذه الأمة ديا أنه لم يتركها في متاهة بل تركها وعندها ما يدل على الله عز وجل ما يدلها على الله عز وجل ويدلها على السواء. أما الذي لا يريد الحق ويريد أن كل واحد يبقى على مذهبه وعلى نحلته ديا نعم ديا Peygamberin sünneti bizim aramızda mı? Göya näme diýip düşünmeli biz? Peygamberin özü bizim aramızda diýip düşünmeli. Düşündüňmi? Şoň üçin Allah Taala näme diýär? Peygamberin hayatyny sahabalara buyruk berdi Allah Taala. Näme diýdi? La tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi diýdi. Yani peygamber gurlap otyrmy? Peygamber sözläp otyrmy? Hiç biriňiziň sözü peygamberin näme hiç biriňiziň sesi Peygamberin sesinden ýokary kalmasın dedi. Edil şu zamanlarda Peygamberin hadisi aýdylanyny göýä şu hadisi biz Peygamberin agdyndan eşitýän ýalak bolmaly. Peygamberin hadisi aýdylanyny näme tirsekläp çay içip dinlemeler. Peygamberin hadisi aýdylanyna näme başga da başga bolmalylar. Peygamberin hadisi aýdylanyna näme o taýda oturan adamdan sesi Peygamberin hadisiniň näme ses üstüne sesi kalmalılar. Şoň üçin oglanlar bizde näme? Ýa-ni Şeyh Fawzanyň aýdyşaly. Peygamberin hadisi biziň aramyzda barmy? Göýe Peygamberin özi biziň aramyzda bar diýip düşünmeli. Şundukdamy? Şundan näme netije gelýär? İhsana gelýär. Bizde iki tane ihsan derecesi bar, dogry-damy? Musulman bir ihsan derejesini Allah'ın ihsan derejesine ýetýär. Birini Peygamberin ihsan derejesine ýetýär. Allah'ın hakkında ihsan derecesine etmek näme? Ibadet edende Allah'ını görýän ýalyk derecede ibadet etmeklik. Sen Allah'ını görmeseňem Allah meni görýär diýen näme? Düşünjäni kabul etmeklik. Peygamberin hakkında da ihsan derece var. Peygamberin hadislerini eşitemizde göýe şu hadisi Peygamberin agzyndan men eşitýän diýip näme? Kabul etmeli. Dogry-damy? Emma näme Peygamberin hadisleri aýdylyny kabul etmesen, eýem sen Peygambere iman etmeli derejesine ýetip bilmedin. Derejäň imanyň kemkärti. Eýem sen imanyňa dolanmaly bolýan, imanyny kämilleşdirmeli bolýan. Şundukdamy? Näme diýär Peygamberin hadisi biziň aramyzda barmy? Näme diýip düşünmeli? Biziň aramyzda Peygamber bar diýip düşünmeli. Peygamberin hadisleri elhamdülillah näme el ýeterde mudawwanatun ýazylygy kitaplarda tedwin edilen yazılan elhamdülillah gidip deňiziň aşagyna girip almalylar ya ayet çykyp ýyldydan gapyp almalylar. Elhamdülillah açan kitapxanaň açsan Rasulullah'ın hadisi mudawwana yazılan we ödem ýöne yazılanam däl musahhaha sahih mi zaif mi hemmeten beýan edilen ýöne hükmün beýan edilen muwazzaha açyklanan ulamalar müňlerçe näme hadisler açyklan müňlerçe ulamalar näme hadisi şerh edenler, näme peýda bolsa çykaranlar, näme zat buyurýar hadis, aýdanlar, şu hadis nämeden gaýtarýar, hemme zat aýdanlar. Ve hada min fadlillah ala hadihi'l umma. Şu hadisin durmaklygym näme şu ummatda Allah'ın bir näme şu ummada eden näme peşgeşi. Şu hadisin aramyzda durmagym Allah'ın şu ummata beren bir fadilati.
Allah Teala näme bizi fi metaha näme ağdaşmaklık yerde koymadı Allah Teala bizi. Lem yetrukna fi metahatil olbur bulaşık yerler bolýanlar adam käwriye gidip bulaşýanlar, ağdaşýanlar. Oňaly halla bizi koymadı Peygamberimiz Allah Teala bizi näme oňaly halla koymadı. Belki de näme bizde käwir zatlar koydu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şo adam üstü bilen näme Allah yetip bolýar. Şo zatlaryň üstü bilen näme hakka yetip bolýar. Yani Allah yetip bolýar diýdigimiz, yani şo zatlaryň üstü bilen Allah'ın razy boljak zatlaryna yetip bolýar. Şunuňmy? O zatlaram näme? Kur'an, hadis. Emma haqqy islemeýän, öz mezhebine galmaklyk isleýän näme? Olara biziň näme hilemiz ýok. Şunuňmy? Olara biziň näme dile gedäýmeli bolýar. Ey Rabbim şunu gullaňda näme haqqy görkezýmeli bolýar we şu gullaňda näme Kur'an, hadise gelmeklige iman verdiğimel bolýar. Emma haqqa gelmeklik isleýän, haqqy bilmeklik isleýän Rasulullah näme şu iki zatdan yapyşsaňyz hiç ağdaşmarsyňyz diýilen Kur'an hadisden yapyşmak isleýän, onu biz Allahlaşyp bilýär, haqqa gelip bilýär. Emma haqqa gelmeklik islemeýän we mezhebinden hem däňmeklik islemeýän adama biziň näme şärämiz ýok. We şey diýbem käbir näme qada ýasadylar özüne. Haqqa gelmek islemeýänler öz mezhebinden gaýtmak islemeýänler özlerine bir näme qada ýasadylar. Näme diýdiler? Neştemi'u fîme ittefaqna aleyhi diýdiler. Ve ya'zuru ba'duna ba'dan fîme ihtelefna fihi diýdiler. Şunuňmy? Bu batyl gurrun. Bu aslam näme ýewreýlerden alınan gurrun. Şunuňmy? Bular näme diýe? Neştemi'u fîme ittefaqna aleyhi. Allah alaşan meselemizi Allah alaşalyň diýdiler. Ve ya'zuru ba'duna ba'dan fîme ihtelefna fihi. Ve bağışlap başaralyň bir-birimizden Allah alaşmadyk meselemizde diýdiler. Yani bir-birimizi düzedelýmediler. Bir-birimize nasihat berelýmediler. Şu meselede ikimizden şu meselen hak saýasmy? Alhamdulillah. Yani bu meselede sena bunu dogry saýar, menen bunu dogry saýar, dawa etmelidiler. Bir-birimizi taşlamalydylar. Bir-birimizi näme bağışlalydylar. Ne şu wagtynam ihwanly musliminler gaýdy. Çydyň aşagyna. Şu ihwanly musliminler näme Kur'any şu ihwanly musliminler hadisi. Şunuňmy? Kur'an hadisi ulanman näme şunu ulanýarlar. Şey demem ihwan musliminler näme şay bilen sünnini birleşdirjek bolýar. Şunuňmy? O sen Aişa enem diýen, Peýgamberiň aýaly diýen. Emma şaylar Aişa enemizden näme bozuk aýaly. On näme etjek diýende näme etýärler? Nettefiqu fîme ittefaqna diýär. Şayem özüne musulman niýedem? O mene musulmanyan. Şu meselede Allah aşıktırsamy? Allah aşıkdyk diýär. Dogry däme? Şayem namaz var diýedem? O menen bar diýär. Allah aşıkdykmy? Bu meselede Allah aşıkdyk diýär. Emma şay näme? Ebu Bekir, Ömer, Osmana gargyş etdiýär. A sen sahaba saýan. Bu meselede näme etdiýär? Ay şu terbiyede ösüpdür da diýär. Wagty geler düzeler da diýär. Şunuňmy? Şey diýem Allah alaşmadyk meselemizde de näme delli? Oň ortak bir-birimiz bağışlap başaralyň. Oňa delil tapjak bolalyň diýerler. Bu näme ýewreýleň gurruny. Hada la şekka ennehu kelamun batil diýär. Bu gurrun näme batyllygyny, düýbünden, esasynyň şüýrükdigine näme şek şübhe ýok. Ýöne näme ulamalar bu kaidany näme etdiler? Selefileşdirdiler. Şunuňmy? Bu kaidany selefileşdirsek näme bolýar? Nettefiqu fîme ittefaqna bolýar. Ve yensahu ba'dana ba'dan fîme ihtelefna bolýar. Ana şey diýsek selefileşýär. Ona bu kaida bolýar. Şunuňmy? Allah alaşan meselemizi alhamdulillah. Allah alaşmadyk meselemizi bağışlamaýar. Nesihat etýär. Öwretýär, aýtýär, ýalňyş diýär. Şunuňmy? Ve bağışlan bolýan ýalňyşy bolsa, näme bağışlaýar? Gözümizi yumup bolýan ýalňyşlyk bolsa, yumjak bolýar. Emma käwir ýalňyşlyklar bar. Bağışlamakly kabul edenak. Käwir ýalňyşlyklar bar. Göz yummakly kabul edenak. Ana o ýalňyşyndan nesihat berip, gaýt diýmezde gaýtmasa Allah alaşmaz, taşlaýar. Men Aişa enem diýip otyryn, sen bozuk diýen. Şu ýalňyşy bağışlap bolýarmy? Bağışlap bolanok. Şu ýalňyşa göz yumup bolýarmy? Yumup bolanok. Näme etmeli bolýar? Nesihat berýär. Sen kafir diýär. Allah Teala Aişa enemizi sen atan töhmedüňden 7 gat asmanyň üstünden aýa dinler päkledi diýär. Bundan soň sen Aişa enemize bozuk diýän. Sen päliňden gaýt diýär.
Sen täzeden kelimeni çöwürdi, gusul etdanim. Dine gir we Aişe'den näme men enem peygamberiňem aýalyp ıqtiqad etdiýär. Yok, men öz medhebimden galjak diýse näme diýär? Biz sen bilen Allahlaşmaýar. Şoň üçin biz ýanky näme Yevreýleň kaidasyny näme islamileşdirýär. Näme diýär? Allahlaşan meselamyzda alhamdulillah Allahlaşýar. Bir-birimize goltqu berýär, ýardam berýär. Allahlaşmadyk meselamyzda seretýär. Bagyşlap boljak meselemi bagyşlaýar. Göz yumup boljak meselem göz yumýar. Emma bagyşlap bolmajak. Göz yummajak mesele bolsa bagyşlamaýarsam, gözüm yummaýar. Allahlaşmaýarsam biram boljak bolmaýar. Düşündiňmi? Nädip Allahlaşak Ebu Bekir, Ömer, Osmany ýerden agsam 5 wagt namazdan soň 33 gedek näme gargysat ýamady. Humeyni bara İran zabasty okudyp İslam hökümetine uran. İslam hökümeti İran İslam hökümeti däl, İran İslam kafir hökümeti. Humeyni şu hadise amal etýän eken. Olam näil hadis? Şiýgalan kitaplaryna rivayet edilen hadis we şaýlan. Her 5 wagt namazdan soň 33 gedek Ebu Bekir'e gargys, 33 gedek Ömer'e gargys, 33 gedek näme Osman'a gargys aýtmaklyk en ulu ibadet diýerler. Humeyni şu hadise amal eden. Düşündiňmi? Humeyni şu hadise amal eden her namazından soň salam berenden soň 33 gedek Ebu Bekir'e gargys bolsun. Ýöne näme 33'den 33 müň gedek näme gawryna wagtda Humeyna gargys bolsun. Ýa-da 33'den näme Ömer'e Osman'a gargys etýär eken. Aýşe näme de bozuk diýär. İhwanlar gidip näme etdi? Şoňa beýgat berdiler. Düşündiňmi? Sen biziň halifamyz diýdiler. Gidip alhamdulillah Saudiýede tawhid hökümeti durqa, Saudiýa näme tawhid imamlaryna näme beýgat bermen, gol bermen gidip kafir Yevreýler tarapyndan İslamy ýykmak üçin toslanan näme şaý kafir imamlaryna baryp näme etdiler? Gol berdiler. Şoň üçin näme ihwan muslimin doganlamyzda da tawba edin diýär. Düşündiňmi? Päliňizden gaýdyň diýär. Şoň üçin Hasan el-Banna rahimahullahdan Azhara bir gün wagt nesihede gelende näme Käbir selef akidesinden täsirlenenleri vardı diye cemaatyň içinde. Şonu Hasan el-Banna'dan soradylar diye. Näme şaýlar bilen näle gatnaşmalyny gaty erwet gahar geldi we şo taýda şo soragyň orta atylmaklygyny halamady danim gysgaça jogap berdi danim şey diýdi diye. Olaram 4 mezhep ýalyk 5-nji mezhep diýdi. Hasan el-Banna jogap berýän adi. Olaram 4 mezhep ýalyk, ýani Ebu Hanife, Maliki, Şafii, İmam Ahmed şu 4 mezhep bolşalyk olaram İslamda itibarly 5-nji mezhep diýdi. Ýok, ebeden ol 5-nji mezhepdir. Düşündiňmi? Olar İslamdan näl? Şoň şüpnäme Abdullah ibn el-Mubarak rahimahullah. Şondan soralýar. Maňa näme biri İslamdaky mezhepleri sanap berdiýänne Abdullah ibn el-Mubarak İslamda bölünen käbir mezhepleri sanaýa we şo sanan mezhepleriniň içinde de şaýlar sanamaýar. Şonda oturan näme diýär? Ya imam diýär, o şaýlar sanamadyňla diýenne, sen maňa näme diýär? Musulmanyň mezheplerini sana diýdiň. Şaýlar näme musulmanmy diýär. Düşündiňmi? Wa İmam Buhari rahimahullah näme diýär? Ajaban li aqwamin yashukkuna fi kufr ar-rafidati wal jahmiyya diýär. Jahmilen we şaýlan kafirligine şeklenýän adamlara men aklym hayran diýär. Şoň üçin käbir näme Sünni smoklar şaýlar iki bölýärler. Selleliler kafir, aşağınaklarım cahil ýa-da näme şu uzur bil jahl ulanýarlar. Ýok. Näme gödök ýalňyşdyň sen gardaş diýär. Ýok. Şaýyň sellelsen kafir, sellesizem kafir. Düşündiňmi? Men şaý diýdimi şo kafir. Gyýz almak bolanok, gyýz bermek bolanok. Bismillah diýip damak çalsa da näme? Şoň çalan damagynyň etine mimek bolanok. Şaýa uýmagan bolanok. Düşündiňizmi? We şaýyň ziýany İslamda Yevreýlerden hem Hristiýanlardan hem berbet. Düşündiňmi? Musulmanlaryň agyrlary bir bolýan, birden bir ýerik näme? İslam baýdagy dikilip, we İslam gyljan fiýirlaýsa, birinji bilen kim gyrylmaly? Birinji bilen şaýlar gyrmaly. Düşündikmi? Soň şaýlar gyryp bolan soň ondan Yevreýi gyr, ondan Orsy gyr, ondan beýlekini gyr, kim gyrsaň şonu gyr. Ýöne birinji bilen näme şaý gyrmaly. Sebäp diýsen näme? Kafirler İslam'a girmek üçin iki tane kapı yasadılar diye. Düşündüňmi? İki tane don biçdiler diye. Haýsy kafir İslam'a girip İslamy murjak bolsa, ya şaýyň kapysyndan şaýyň donu bilen girýär,
ya da sopin kapısından sopin doğunulan geriye. Düşündün mü? Näme üçün? Sünniň kapısından girmediler. Sen bizde mizan var mı? Yok. Mizan mı? Bizde Kur'an, hadis var. Biz gön tana bilyas. Ola adam musulman mı? Ola adam kafir. Emma şaýlarda, sopularda näme? Mizan yok. Olarda Kur'an, hadis diýilýänlerde ıgtybar yok. Olar näme? Ýatga düş görýär. Şondan näme? Höküm çykarýarlar. Düşündikmi? Bizde mizan mı? Biz gön ola adam takwa mı, weli mi? Tana bilyas. Şoş İmam Şafii rahimehullah näme diýdi? Bir adamyň ýöne howada uçup suwda ýörenini görsen weli diýme diýdi. Oň etýän zatdan Kur'an hadise gaýdyr. Görýän mizan, terezi. Kur'an hadise gaýdyr. Kur'an hadise gawat geldimi? Ondan weli diýdi. Gawat gelmedimi? Oňa näme? Zindiq diýdi. Kafir diýdi. Düşündikmi? Ýanky kaidany biz kabul edemiz. Şunun biz ýanky kaidany islamileşdirýär. Sünnileşdirýär. Agzymyz bir ýerinde, agzymyz bir diýär. Allahlaşmadyk ýerimize seretýär. Allahlaşmadyk meselemizde. Gözümüp boljakmy? Bagyşlap boljakmy ýa-da düýbünden onu bagyşlamaklyň özü küfür. Düşündiňmi? Oňalyk mesele bolsa bagyşlamaýar. Düzeltýär. Düzelýär. Gelýär. Ta şu meselede düzelmeseň biz sen bilen bir dälýär. Fel wajib inne bizin hakymyzda wajib zatna an nijtami'a ala kitabillahi ve sünneti rasulihi ve ma ihtalafna fihi narudduhu ila kitabillahi ve sünneti rasulihi la ya'zuru ba'duna ba'dan ve nabqa ala al-ihtilaf. Şoňşy bizin wajibimiz näme? Kur'an hadise gaýtmaly. Destine bolan hilafymydy, ihtilaflanmady. Kur'an hadise gaýtarmaly. Näme bir-birimiz bagyşlaýalyňlaýdy, her kim öz meselesinde her kim öz mezhebinde näme galmaklygy haqqy ýok. Belki de näme etmeli bolýar? Narudduhu ila kitabillahi we sünneti rasulihi. Gonu Kur'an hadise gaýtarýar, soňam seretýär. Ve ma wafaqal haqqa akhadna bihi. Haýsy ihtilafly mesele Kur'an hadise gawat geldimi alýar. Kur'an hadise gawat gelmedimi? Şo sözü men diýenem bolsam näme gaýtýar. Düşündikmi? Ýalňyşmy gaýtýar. Ana hada huwal wajibu aleyna. Ana bizin ummatymyzyň boýnundaky wajib. Düşünşmedik meselelerine. Şeýdi we näme? Biz her bir düşünşmedik meselemizde näme çära gelýär, näme hal tapýar. Fela tabqa al-ummatu mukhtalifatan. Aslında biz şeýsek ummat hiç gaçan näme agzala halynda galmaýar. Şunu. Hey ummat agzala bolarmy? Her bir meselesini Kur'an hadise gaýtaryp, hakka gawat gelen alyp ýalňyşyndan taşlap dursa. Agzala galarmy ummat? Ummat hiç gaçan näme agzala galmaýar. Ummat inşallah agdy ýeri bolar. Ýene şerti näme? Şo peýgamberiň goýup giden zadyna gaýtmaly. Kur'an hadise gaýtmaly. وكابيرنا بين شبهجكلر وربما يذكر الذين يدعون إلى البقاء على الاختلاف حديث اختلاف أمتي رحمة. إن شو نشأننا ما أظهر علماءنا براغذنا ما غير يان حديثları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey dedi diýerler. Utanman, uyalman näme? Peygamberin ağzından çıkmadık sözü näme? Peygamberin ağzından çıktı diýip näme? Peygamberin munberinde durup näme? Ama adamlara berýärler. Ebeden bu Allah'dan gorkýanyň näme? Hakyny edilmeýärler. Näme diýdi diýerler? Ummatymyň ihtilaf etmekligi rahmet diýdi diýer. Düşündiňmi? Emma ummat ihtilaf etmedik bolsa agzalyk boldy diýdiler diýer. Kynçylyk boldy diýer. Yo ebeden ummatyň ihtilafy hiçasan rahmetdal. İhtilaf elmadama näme? Azap getirýär. Bu hadisden ilki bilen senedine seretýär. Näme? Hadis zaif, sahih değil. Şunu senedi zaif. Metnem näme? Munkar. Metnem batıl. Şunu mu? Sen näme ýankynaýa hadisler geldi. Ha? Sen ol dinlerine ihtilaf edenlerden, dinlerine bölenlerden değil. Sen önkülöňsizem önküler ýalyp dini bölüşler, dinini de bölmäň dedi. Indi bu hadis gelibem Allah'ın gaýtaran zadyna rahmet diýermi? Ebeden. Hadisin senedem zaif. Hadisin näme sözem näme Rasulullah'ın ağzından çıkan sözler bi Muhammed ümmetini agzala etmeklik üçin näme tapılan sözleň biri. Allah Teala näme diýär Al-Imran 105-nji aýetinde: "Ve la takunu kellezine teferraqu ve ihtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat." Beyinatlar, deliller, ayetler gelenden soň ihtilaf edip bölünenler ýalyk näme sizem bölünmäň diýär. Görýän bölünmekli Allah Teala ýazgary otyrşdaýdy. Hak aşkar bolandan soň, hak belli bolandan soň öňküler bölündiler. Şeýdem Allah'ın gazabyna duçar boldular. Siz beýtmäň dedi.
Onu bilem önküler ýalyk näme? Önkülere hak gelenlerinden son gelenden son bölünüşleri bilem bölünsek onu bilem näme ihtilaf etsek Allah'ın gazabına duçar boljakken. Eýem bäzan hem ihtilaf Allah'ın gazabına duçar edip otur. Näde onun bu hadis rahmetine ihtilaf rahmet diýsin? Ýok, ihtilaf rahmetden, agzalyk rahmetden, agzalyk näme azap. Agzalyk näme Allah'ın gazabyny indirýän zat. Şoň şu näme fel ihtilafu yuşettitul kulub ve yufarriqul umma. İhtilaf diýilýän zatdamy, agzalyk diýilýän zatdam kalplar näme bölýän, yuşettit, bölýär. Kalplar bölýän, ummatun agzyna näme ummaty dagatýan şu agzalyk hiç asanam näme agzalyk rahmet bolan ýeri ýok. Ve la yumkinu lin-nasi idha sa ve la yumkinu lin-nasi idha saru muhtalifina ay yetanasaru ve yetaawanu abadan. بل يكون بينهم عداوة وعصبية لفرقهم وأحزابهم ولا يتعاونون أبدا. وهيç قسد ممكن olmaya adamlar haçanna näme agdaly bolsalar bir-birine yardım bermek, bir-birine arka bolmak diýär. Agdaly adam hiç qasanan birine yardım bermeýär onlar. Agdaly adam hiç bir qasanan bir-birine näme kömek etmeýär. Qaytam gün-günden olan agdalyk näme olan arasynda adawatyny, düşmançylygyny artdyrýar. Mezhep paradlygyny artdyrýar. We her kimem näme öz uyan mezhebine taýpasyna näme sygynyp başlaýar. We şeýdibem hiç gasan näme aralarynda näme birlik gelmeýär. Şoň üçin näme owganly musulmanlar, sünni däl owganly musulmanlar. Sünni, çeçeniň musulmanlar, sünni däl, sünni. Enne näme şaý näme etjekmiş, sünni bilen bir boljakmış. Şaýyň taryhyna teretýär. Näçe ýyl owganyň musulmanlar Orslyny uruş etdi? Ha? Orslar näçe ýyl uruşdy owganlar bilen? Owgan musulmanlar Ors bilen näçe ýyl uruşdylar? Bolmady diýenne 1 ýylly bolaly. Iň az takdir 1 ýylly bolaly. Hani özüne İslam Eýran Cemhuri diýen hökümet bir okum veren yer yok. Owganyň musulmanlaryny bir ok kömek eden yer yok. Näme üçin? Biz bir däl olanlar. Sünni bilen şaý birleşene. Hristiýan bilen ýewrey birleşermi? Birleşmeýär. Goýun bilen möjek birleşermi? Birleşmeýär. It bilen pişik birleşermi? Hiç gaçanam birleşmeýär. Şaý bilen sünni birleşmeýär. Ýara şaý kafir, ýara sünni kafir bolup şaý bolmaly ýa-da şaý kafirligyndan gaýdyp sünne gelip musulman bolmaly. Şu halatdan başga halatda şaý bilen sünnini birleşdirip bolanok. Şundami? Şoň üçin agdymyz ala bolan üçin ana 10 ýyl golaý näme adamdan owganly musulmanlar näme etdi? Ors kafir näme baswaljylarynyň garşyna uruş etdiler. Eýranyň taryhyna özüne İslam hökümeti diýip näme owgan musulmanlaryna birok beren ýeri ýok kafirň garşyna. Bir evin eşik uğradan bir döwüm çörek beren ýeri ýok. Bolýa owganyň sahypasyny ýapalyň. Şuna çennem näme çeçen musulmanlar näme Ors baswaljylarynyň garşyna jihad etdiler. Ýene Eýranyň taryhyna gaýtdylar. İslam Cemhuriyet diýip at göterip otýar. Çeçeniň musulmanlaryna şuna çennem näme bir ok berenek, bir döwüm çörek bererek gaýtam şu tarafa gitýänlerim tutup öldürýär. Öz ýurdundan sünnilen bir ýeriniň gidip barýanyny esde. Ya da şu taýdan gelenini bilse göni ýitirýär. Düşündiňmi? Şoň oglanlar bu gurrunlara ödümüz allatmalar. Şaý sünni bir bolmaly. Şaýym Amerikan ýigrenýär, sünni de Amerikan ýigrenýär. Şoň şu ikimiz bir bolmaly ebeden. Şaý Amerikan ýigrenýär, şaý Amerikan söýýär. Şaý demär ýewreýlerem söýýär. Olar şaýlar diňe näme İslamy ýigrenýärler. Şaýlar diňe näme sünniýni ýigrenýärler. Şaý bilen hiç gaçan näme sünni bir bolmaýar. Kim şaý bilen sünnini bir etjek bolýan iki adamyň biri. Ýara näme ilmsiz şaý mezhebiniň hakykatyn bilmedik adam allanan. Düşündiňmi? Ýa-da zindiq, islamy şaýyň eli bilen ýykjak bolýan näme diniň düşmany. Şu iki adam bilen başga hiç kimemde. Ýara şaýyň mezhebini bilmän, şolary allanýan adam onu bagyşlaýar, bilmändir. Ýa-da nim şaýyň eli bilen näme İslamyň soňuna çykjak bolýan näme kafir.
Ağdalık bolsa näme hiç haçan näme gowluk geljek geleken. Ağdalık hiç haçan näme rahmet däleken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? İnna Allaha yarda lekum thalathan. Allah Teala size näme 3 tane zady etseniz razi diye. 3 zady etmekliğinizden razi. Birincisi näme? En ta'buduhu ve la tuşriku bihi şey'a. Ona hiç bir zady şirk getirmesizden näme ibadet etmekliğiniz diye. Allah bizden razi bolýar. Haçanda bir kul halisan lillah Allah ibadet etse ve ibadetinde de ona hiç bir zat şerik etmese Allah onun razi boljak. Yine Allah'ın ikinci razi boljak zady näme bize? Ve en ta'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Näme? Bariňiz Allah'ın yüpünden gaýym yapışın we bölünmeň diye. Yani hablillah näme şad Allah'ın yüpü dip dinleyecek bolýar. Yani siz musulmanlar näme Allah'ın dininden cemi'an hemmeňiz gaýym yapışın ve la teferraku bölünmeň. Indi bölünmeklikden Allah razy boljak ekenmi? Boljak gelekin eýem şu hadisin näme metiniň münkerdigini, metiniň ýalňyşlygyny aýdyp otyr. Yani ihtilaf ümmeti rahmet diýdi. Ummatyň näme agdalylygy rahmet diýdi. Ýok, ebeden. Ummatyň agdalylygy azap. Şunuňmy rahmetdäl azap. Allah'ın ikinji razy boljak zady näme eken? Bölünmesizden Allah'ın dininden näme gaýym ýapyşmaklyk. Gaçanda biz bölünmesizden, bölünmän, toparlanşman, bir agız bol, bir Allah'ın dininden gaýym bolsak, ýene bizden Allah razy boljak. Ýene näme etsek Allah bizden razy boljak. En tunasihu men wallahu Allahu amrakum. Bir näme bir musulman padşamyz bolsa näme ýalňysda garşyna çykman, oňa nasihat bermeklik eken. Haçan sizin näme musulman padşalaryňyzdan ýalňyşlyklar çyksa näme o ýalňysy götürüp, çiýişirip, ulaltman, barıp oňa nasihat etseňiz, bul amalam näme Allah razy boljak eken. Bul amal edenden Allah razy boljak eken. Emma näme hawarij, tekfiri näme düşünjelerden täsirlenen olanlar var. Näme diýip pikir etýär musulmanyň padşasy perişte bolmaly düşünýär. Düşündiňmi? Musulmanyň padşasy Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ýalak bolmaly düşünýär. Ýok. Musulmanyň padşasy näme? Yalanam sözlerler. Musulmanyň padşasy näme? Araga içibiler. Musulmanyň padşasy zina da edibiler. Näme etmeli? Ne biz musulman padşamyz uluguna etýär. Näme etmeli? Garşysyna çykmalymy? Ýok. Garşysyna çykmaly, nasihat etmeli, elinden tutmaly. Garşysyna çykjaklar da nasihat bermeli. Emma kafir padşa on näme gurruňy başga. Emma bärde hadisde gurruň etýär. Musulman padşa Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kanunum, desturum Kur'an, hadis diýen padşamy ýalňyşdy. Näme etmeli? Goltqy bolmaly, näme ýardamçy bolmaly we ýalňyşan ýerine de näme nasihatçy bolmaly. Ony ýadgarýançy bolmaly. O gazetlara, jurnallara çykyp, radiolara, telewiziorlara çykyp näme oňalyk padşalamyň näme aýynaçýançylardan bolmalylar. Olar ýam näme hawarij, tekfirlen düşünjesi ýa-danym näme selef salih musulman padşatyna näil gatnaşmaly. Şol akidany bilmeýän adamyň gurruňy. Tayyip. Ve şahid in şu hadisden näme bize degişildat näme ve en ta'tasimu bihablillahi jemi'an ve la teferraku diýdi. Yani Allah'ın dininden bariňiz gaýym ýapyşyň, dinine bölünmeň diýdi. Ve leysa ma'na hada ennehu la yujad ihtilafun ve la yujad teferruk. Yani bu hadis diýdigi näme ummatyň içinde agdalyk bolmaz ya ummat näme dağamaz diýdigi däl. Şunun ummat dağajak, ummat ihtilaf etjek, ummat agdaly da boljak. Ýöne biz näme etmeli? Şu agdalylygyň öňüne ýeňilmelimi? Ha? Şu agdalylygy özümiz tawşyryp inni bunu düzeltip bolmaýar diýip umytdan gaçmalymy? Ýok. Näçe basardygymyzda näme? Basardygymyzda dine gaýtjak bolmaly. Dine geljek bolmaly. Dinini ýapyşjak bolmaly. Basardygymyzça adalçak bolmaly. Ýöne aýryp boljak geleken. Kıyamet galaýladygyça Muhammed ümmetynyň agdalylygy ihtilaf artjak eken. Ýöne siz näme umyt bolmaň diýip biz näme umyt bolmalylar. Biz näçe basardygymyzça ýapyşjak bolmaly. Sebäp diýsem näme adamyň tebigatyny agdalyk, biz adamyň tebigatyny düzedip bilmeýär. Allah Taala adamla ýaradanna näme tebigatyny agdalyk, näme tebigat, näme agdaly bolmak tebigatyny ýaratdy. Sinemek üçin, bizi barlamak üçin. Tayyip. Inne biz näme etmeleken ennehu iza hasal ihtilafun aw teferruqun. Inne bizin aramyzda agdalyk bolsa,
dava cencel bolmasa. Bolsa yeketek on çözecek zat nämeken? Dawan kesecek zat nämeken? Yuhsamu. Yuhsam dudi hasm demek, kesmek. Yeketek biziň dawamyz kesecek nämeken, çözecek nämeken? Kur'an hadise dolanmaklyk eken. Şunlukmy? Ve Kur'an hadise haýsy gawat gelse şu hak almaly, haýsy gawat gelmezde ýalňyş şonu taşlamaly. Yani näme beýdilse dawaly meselemizde Kur'an hadise dolanmaly diýilse näme diýe düşünme diýe. Ha, diňe dawaly meselede Kur'an hadise dolanmaly diýip düşünme diýe. Ýok. Hemme vadymyzda dawaly bolaly, dawasyz bolaly. Dünya meselesi bolsun, ahiret meselesi bolsun, sewda satyk bolsun, öýlenmek, talyk, nikah, jihad, hüküm, avadat, adat, näme meselemiz bolsa biz näme etmeliken hemmesini Kur'an hadisten almaly. Edil şoňalyk dawalaşaýsagam çödügüdünem neden tapmalyken Kur'an hadisten tapmalyken. Şu diýjek bolýar. Yani dawaly meseleňizde Kur'an hadise gaýdyň diýdigi, yani diňe dawalaşaňyzda Kur'an hadise ulanyň galan meselesini demokrat bolun. Galan meselesine komünist bolun. Galan meselesine kapitalist bolun. Ýok. Hemme meselede biz Kur'an hadise gelmeli. İktisadiyet mi? Kur'an hadise gelmeli. Siyaset mi? Kur'an hadise gelmeli. Medisina mi? Kur'an hadise gelmeli. Senagat mi? Sunnugat mi? Ekin mi? Dikin mi? Malgara mi? Terbiye mi? Düzgün mi? Cemiyetçilik işler mi? Talak mı? Nikah mi? Urş, cencel, goňşy ýurtlar bilen näle gatnaşmaly? İçeri siyaset, daşary siyaset, ilçiler bilen näle gatnaşmaly? Hemmesinde näme? Kur'ana dolanmaly. Hemmesiniň almaly, hökmüni, desturuny çeşmesin näme? Kur'an hadisini almaly. We edil şoňýalygym dawaly meselemizde de näme? Kur'an hadise gaýtmaly. Şunlukdamy? Soňra näme? Allah Taala Nur suresiň 51-nji aýatynda näme diýär? Innema kana qawlul mu'minina 18-nji sahypaň aşagyna. 50 näme? Nur suresiň 51-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Innema kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma beynehum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Şu aýatda Allah Taala mu'minler näme? Bir aýratin bir sapatyny aýtdy. Näme? Mu'minler şulardyr diýär. Şunu innema kana qawlul mu'minin. Haqiqi näme? Mu'minler sözi şuňalyk bolar diýär. Haçan olur? Gelin Allah ve Rasulünün hükmüne gaýdalyň. Biziň aramyzda näme hakim Allah ve Rasulünün hükmü bolsun diýsen, haqiqi mu'minlerden şu sözden başga söz eşitmersiňiz diýär. Haqiqi mu'minin söz diýjek sözi nämeken? Semi'na ve ata'na. Eşitdik ve boyun molluk diýjek eken. Şunukdamy? Ana haqiqi mu'minin sypaty şu. Haçanda mu'mini gelin biziň aramyzda hakim din bolsun. Biziň aramyzda hakim Kur'an hadis bolsun. Biziň aramyzda hüküm Kur'an hadisin bolsun. Dawalaşamyzda da gelin Kur'an hadise dolanylyň. Şo çözsün diýsek mu'minler näme diýer? Semi'na. Eşitdik we ata'na we boyun molluk diýer. Ine cennet tapjaklar kim eken? Ve ulaika humul muflihun. Ana Allah'ın azabından qutulup, qabr azabından qutulup cennete düşecekler, necat tapjaklar ana şolar diye. Düşündünmü? Emma näme üçin musulmanlaryň gurrungy şu bolar diýdi, diýmedi. Dedi musulmanyň içinde näme? At musulmanma. Musulmanyň içinde pasport musulmanma. Musulmanyň içinde karta musulmany ba. Musulmanyň içinde näme? Miras düşer musulmanma. Musulmanyň içinde munafygy ba. Şoň şüp näme? Hasanna Kur'an hadise Allah ve Resulüne gelmelilerine näme? Musulmanyň sözi şeýle bolar diýmedi. Ýok, mu'minniň sözi şu bolar diýdi. Mu'min kim? Çyn musulman. Mu'min nämek? Çyn musulman nämek. Näme diýjeken çyn musulmanlar Allah we Resulüniň hükmüne gaýtarlanna eşitdik we boyun molluk diýjeken. Semi'na we ata'na. Emma şu wagt goýan musulmanlar näme diýe? Kur'an hadise gelmeliýän terror diýerler. Şunuňmy? Kur'an hadise gelmeli. Hakim Allah ve Resulüniň hükmü bolmalyň bolin näme? Vahabi diýerler. Dinden çykan diýerler. Tekfir diýerler. Hawarij diýerler. Allah'ın hükmünden hükümlenmeyen kafir diýen bolin olar näme? Dinden çykan hawarijler, tekfirler diýerler. Kıyamatda näme? İnşallah dawalaryň dawatyny kim çödýär? Allah çödýär. Tövbe etmeli ol adamlar. Allah ve Resulüniň hükmüne gelmeliýän kim eken? Mu'min eken.
Allah'ın ve Resulünün hükmüne gelmeliyle gelenlerim uççoklar şolar eken. İnne Allah ve Resulünün hükmünü talep eten havariç olayami. İnne Allah ve Resulünün hükmünü talep eten tekfir olayami. Allah yana näme hemmemize hidayet versin. Hâzâ kavlul mu'minin. Mu'minlerin sözü ine şu boljaken. Ve emmel munafikun. Emma münafıklar kim? Münafık kim? İçi kapır daşı Müslüman, içi cecek daşı möcek diýilýän mara. Ha? İçi möcek daşı cecek diýilýän. Mümin şu, münafık şu. Daşından näme? Özüne Müslüman ýa, cihad etýär, agzam etýär, namaz okýar, roza tutýar. Ma içinden näme? Kapır. Pursat tapsa atjak şu dini we şu diniň näme? Ehlini. Münafıklar näme diýje? Emmel munafiquna in kana al-haqqu lahum ja'u mud'inin. Emma münafıklar näme? Haçanna Allah'ın ve Resulünün hükmüne çağırlanna. Şu hüküm, şolong peýdasyna bolsa gönü boyun bolýarlar. Düşündiňmi? Şoň üçin näme? Şu wagtda käwir prezidentler näme? Kafir dinden çıkan ýöne näme? Kur'ana gelýär. Olar Kur'ana uyan okdiýan bolýarlar. Mücahitlere näme? Allah Teala Kur'anny "Etiullaha ve etiur Rasula ve ulil emri minkum" diýdi. Men ulil emrdämi diýe, men başdämi diýe. Allah size boyun molly oturmaňa diýe. Siz maňa boyun mollaňyz diýe. Siz hawariç diýe. Ödem kafir. Gerek yerine Kur'an'dan delil tapýarlar. Düşündiňmi? Gerek yerine Kur'an'dan delil tapýarlar. Ama gerekkämi? Näme diýerler? Bize bu gerekkä diýerler. Görmedik bolýarlar. Münafık nämeken alamati Kur'an hadisi özüne peýda bar hüküm bolsa senden birinji ılga barıp şu ayete hadise amal etdiye şu hükmü garwa bolýar. Emma hak on tersine bolsa näme etdiye a'razu yüzlendirýärler, gaçýarlar, uruş etýärler, ýigrenýärler. Şunukdamy? Şoň şüp näme biz ulu mesele bolsun, kiçi mesele bolsun, hemme meselelerde näme dine gaýtmalaken iň soňunda näme dawaly meselelerden näme yeketek näme hemme kişiň ýüregine laýyk çäre berjegem näme çözgüt berjegem Allah'ın ve Resulünün näme hükmüken duraýalyň müştahada. Ya qitra alalyň mı? Bolýar duraýalyň mı? Wallahu ta'ala a'la ve a'lam. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tam ya adam alayna inşallah. Sabr azim edelim, sen bu şey dedim mi oğlum? Aynen hanım var. İyi merak etme.